Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Men şoňky videomy taliplerimize ýyllanma diýip atlandyrýan. Hormatly taliplerimiz, ýaşlarymyz. Menem bir talip oglum ýurtdaşyny okuyan. Şu halkymyz oýaly bäri. Menem şu halkyň tarapyny şu aktiv işleri başardığımdan öz goşandymy goşýan, videolarymı guradyan sebäbi men öz pikirimi aýtsam, Gurban bilen gul bolup ýaşasym gelenok. Men öz ýaşasym gelýän durmuş bar, men şonu isleýän. Muny hemme bir adam isleýär. Her kim öz isleýişine görä ýaşasy gelýär. Bunu bize Gurban ýaly haramzady keskitlap bermelýän ýeri ýok. Şoň üçin hormatly ýaşlarymyz, hormatly taliplerimiz, ne şumat görýän köp taliplerimiz mitinglere gatnaşmakçy. Sag bolun, gaty geleceğiniz üçin, özüňiz üçin gaty dogry pikir. Emma gapdally bir gorkup yorgonyň aşagyna bürünip ýatan taliplerimiz bar. Men size izlenýän. Bizim bir maşgalaň çagasy, bizim hem eje kakalarymyz bar. Bizim hem aňarda dogon garyndaşlarymyz bar. Bizim öz janymyzy, oda oklasymyzy gelenok. Bizim ýaşamak isleýär. Bizim hem sizinki ýaly akylmyz bar. Bizim geljekden umydymyz bar. Şu umydymyz bolan şenem şu diktatora garşy çykýar. Biz hiç açanam özümizi jan pida etmek islämiz ok. Sizinki ýaly akyl bizde de bar. Goşulasyňyz gelýärmi? Isleýäňizmi? Goşulun. Beýdip haçan terediň haýs tarapy agram masarka diýip oturma. Geljek özüňize gerek. Agram uje halkyň tarapyndadyr. Näme bar gowurýaňyzmy? 5 ýyl okap, bir topar pul çykaryp, ýene de baryp şu bir haram bilim ministrligi diýip oňa miňlerçe dollar pul berip diplomaňyzy tasdiklatmak üçin. O pulam nirek gidýär? Baryp ýene haram gulyň jusyna barýar pullar. Siz dogulanyny Gurban gul bolmak üçin dogulanyňyzmy? Ya da ýaşamak üçin dogulanyňyzmy? Şu togra öňüňize berip görüň. Siz nämeden gorkýaňyz şuma? Anyk gorkjak bolsaňyz şol adamy gul bolmakdan gorkyň. Ýaňam diýdim. Eger bir zat boljak bolsa, gorkulmaly bolsa, bizem bilýär şuma. Şu işeň hereketiň içinde gelip duran ýaş ýigitlerimiz hem ýaş ullarymyz hemmesem bilýär gorkuljak zat bolsa. Her kimin gözsüz watyrlyk edenok berdi. Gerek bolsa sizden bilýän, düşünýän zatlarymyz hem köpräk. Şoň üçin hem şereket edýär. Geleceğimiz üçin edýär. Sebäbi güýjüň halkdadygyny bilýär. Bizem halk. Bizim ýurdumyz ýa geleceğimiz, ykbalymyz ol Gurban bilen eline bagly bolup galanok. Dogry şumat baglydyr. Ýöne şol bagly ýagdaýy biz aýyrjamyzda gözümiz ýetdi. Şoňa ynanýan bolsaňyz goşulun. Biz hemme edýän işlerimizi pikirlenip, maslahatlaşyp ondan edýär. Her basjak ädimimizi. Bizem özümiz oda oklasymyz gelenok. Bizim hem geleceğimiz bar. Şoň üçin işdada goşulman gapdylyny seredip oturmak akyllylykdyr diýip özüňizi danasyrap oturma. Şuma şu hereketiň içinde birine bir tegeljek şu diktator ziyan berjek bolsa näde ýersiň? Hemmämiz şoň üçin ayağa galaýmasak. Siziň üçin hem şeýip ayağa galynar. Näme özüňiz üçin ýaşap ýörün bir adam diýip duýup bilýärmi, çüstüp edip bilýärmi? Şoda men bilemok. Haçan şol Gurban gulyň rejimden çykýança, şu gulçuluk rejimden çykýança biz 20-nji asyrda ýaşaýar.
Muň üçin men oň bilen maslahatlaşayn o dostuma jaňa deň ýa-da ol maňa maşgalama jaňa deňler öz pikiriňiz bolsun. Özüňize ynanma bolsun. Size maslahat berjek adamlar hemişe gapdalyňyzda durmaýar. Haçanam bolsa siz öz durmuşuňyzy, öz geljegiňizi, öz pikiriňiz bilen çözmeli bolýaňyz. Şonu näme etjeksiňiz? İlk ýaşamany öwrüniň, ilk pikirlenmäni öwrüniň. Pikirlenmegem nämeden warat? Başga biriniň pikirlerini kelläňe goýup däldi, öz pikirini öňe çykarmak bolýar, hormatly taliplerimiz. Ene men size aýtjak bolýan adam. Dinläniňiz üçin sag bolun. Ötürek geçen bolsam bagyşlan ýöne men hemme zady dogrusyny aýdýan.